Ser verseň per vermeseň, jan verseň yan vermeseň, senden umid edenleň umydyn sindirmasaň, belen tutsaň ruhuňy hatda gamly wagtyňam, düşünseň tüm galtaşman ýyllaranyk altynam, başyň alyp durmaýa dünýäň gamy pitnesi, daş däller oň gelşidey başyny alyp gitmesi, yüz verseň ýaşylara, olar yüzüň almasa, nazaryn salan Allah nazaryndan salmasa, uzak ýaşatsa ykbal ardylanýan ýeriňde, uzakda ýaşatmasa herne söýenleriňden. Kiçigöwün pes bälle dağlardey biýik bolsaň, gaýalarda bürgütdey sährada keyik bolsaň, sözleseň herän haçan göni garap göreje, nisip etsin her kime şeýle döwlet derece.